Если его осудят и он попадет в тюрьму, над ним будут издеваться. Hiç yerde kompüterlerde yok, şol adam çıktı diye. Granitsalarının hem birini bağlayanlar, çıkan adam yok. Afsalını hiç kim patveriyor. Şol için bir Farhad'ı alıp gitmeli deyip katav etiye, Türkiye devleti şunu taklav ediyor. Ни у кого нету никаких доказывающих документов, что Фархад Мейманкулиев находится в Туркменистане. Farhad Meymankuliyev İstanbul'daki Türkmen konsulluğunun haýsy boýunça tutuk edildi. Bir näçe gün öň onuň iýdarlanýandygy belli boldy. Farhadyň özü YouTube kanalynda öz awtoulogyna GPS enzamynyň gurulandygyny habar berdi. Ol enzamyň konsulluk işgärleri bilen baglanyşykly türkmenler tarapyndan gurulandygyny öňe sürdi. Ни уголовного дела адвокат не может найти, никакого решения ему не дают, документы от него скрывают. Исходя из вот этих материалов и материалов о том, что фальшивый документ показали о том, что он подписал самостоятельное заявление о том, что он готов уехать в Туркменистан, больше ничего нету в деле. То есть, если было бы какое-то решение, можно было бы его оспорить. Ilçhananyň içine girenimizden soň bular meni urup başladylar. Yerli yerden urup başladylar. Sen näme üçin geldiň diýdiler. Hapa faýyş sözler bilen söýdiler. Men diýdim, men hak hukugumy goramak üçin geldim. Men pasport üçin geldim diýdim. Onu olur, sen kim? Sen hemme zady bilip ýurdun problemasyny çöderýäli. Sen kimni bir topar ýok, günäler üstüme ýükläp urup başladylar. Farhad'ın video roliklerini koyanlardan Türkmenistan'ı giyinden serediliyor. Türkmenistan'ın içine bir tofar hükümetten köfenlik böyle, diyan çekip böyle, zorluğa tedavar bolup gören adamı şol stil gepleyişinden köşeş yerli. Şol çiğnem şoğa köp üns verýärler. Köp öz video roliklerden Farhad'ı uğratýarlar. Farhad'ın edenler salka elinizdeki video kameralı, telefonla, sizin yaranlı, siz video düşürün, bana uğradın, men berdim, olary dünya yayradan, şol adamlar nakazat ettirerini, hükümet yol başçılarını dünya biabra edip başladı. Если его осудят и он попадет в тюрьму, над ним будут издеваться, и это издевание будет продолжаться до конца его жизни. Он не выйдет оттуда.